السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين، شفيع المذنبين، إمام المتقين، سيد الأولين والآخرين، حبيبنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك باك الله تبارك وتعالى وتقدس، هما نذن طاعات إبادة لنذي صالح أمل لنذي خداي چون اترشق لنذ ومحبت لنذ وتمام دعاء خير لنذي دين چون خداي چون قدم لنذ وآدم لنذ دوست دوستن إلنن تتبتا قشنگي جلرن وذوقي جلردن خير لنيلي دينمذ ودنيامذ آباتلغا يذوذمذ وأيمذ ودنيا وآخرتمذ نورانيتنا سبب بولورديب وخداين رزاية ولورديب كلمنذ. الله تعالى هما مذن قبول دبتا دنيا وآخرت سعادة قننمك يدعى عقلق بيفن إن شاء الله. قذمذن نوري وبشمذن تاجي محمد حبيب الله صلى الله عليه وسلم مبارك اللي يدلين جياشنا خندق جنن أحزاب جنن چناكي بولون يغديلردن وهدرة سعد بن معاذ جوان صحابة رضي الله عنها شون استندشن واقعا وأنن بر أساسي المال ديرسلر وباشقدا في خمرمدن مبارك يعشيشن خداي كوكل دغنن bir miqdar aydıp almalı derslerimizi hizmetine de yetirir inşallah. ومحاورة العبور من المشركين والمكافحة المتواصلة من المسلمين دامت أياما. geçen heftele arada car ve ulqon çukur olup xandak bolup kafirler hey cardan çukurdan geçecek bolya ve musulmanlar da geçirmeyeler. Medine-i Münevvere'nin bir kaptanını cargadıptılar, çukurgadıptılar. Araplar ona xandak diye. Kafirler 10.000 nefer olup sondan geçecekten Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek sahabaları bilen sondan geçirecekkaden oham kan qiyinçılıklar olup 24 saatlik 24 saate ola geçecekten ola geçirecekkaden ola geçecekten ola geçirecekkaden ola geçecekten ola geçirecekkaden yani musulmanlara hey bir qiyinçılık düşmeli oluyor. Son ol kafirler novalaşyanmıştıklar. Sanlar kan molantan. Ama musulmanlar da novalaşta da hey bir qiyinçılık bilen geçiryanmıştıklar. 3000 nefer 10.000 neferin önüne durmalı. Ve her hal şol çukurdan mehrik geçirmelerden yağdayların içinde. Geçen heftede geçipti. Hatta Peygamberimiz ikindi namazı vaktinde okuyup bilmeli. Akşamdan sonra ikindini okuyuptur. Ve bir gün öyle ikindi akşam yastı hemmesini giyeceğin yarını okuyuptur. Şeyle okuyacak bolyan hiç vakt bulmandır. 4 rekat ikindini okuymağa. Öyleni okuymağa. Akşamı okuymağa. O yastın giyeceğin yarını okuyuptur. Ve her hal
Şu ýagdaýlaryň içinde 15 gün 20 gün geçip bar ya gije günni şijire ýagdaýlar bilen. O ham arada ulaqan bir jeng bolup bilmeýär. Fakat atışmak ba. Ya daş ya ok. Ya tir kaman menen ok ýaý diýe türkmen ya daş bilen. Emme bir jeng gatyşyp bir-birini girişmek ýagdaýlar bolmandyr. Mümin musulman sahabalardan 6 nefer we kafirlardan 10 nefer ol jengde ölýär. Emme şol atışyň içinde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gowuryan sahabasy geçen heftelerde de görüňe geçenler cenazasına Cibrail ferişte gelip şirket edecek sahaba Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh Allah Teala ondan razı olup ruhun şad etsin inşallah. ورمي سعد بن معاذ رضي الله عنه بسهم فقطع أكحله. Hazreti Sa'd ibn Muaz Medine-i Munawwara ensari sahabalardan zerihi doğanı varmıştık, demirden evin maşı varmış, ama el çermeglemiştik. Tätirsevine gelýänçe el çermegli çallap Peygamberimizin döwrüne ka İbn Ariqa diýen bir Mekkeli kafir tir kaman menen bellapdyr. Hazreti Sa'd ibn Muaz bellapdyr we Hazreti Sa'd ibn Muaz'ın da çermegli ýerinden mübarek elinin ulqan damaryny ýaryp yaraly edipdir Hazreti Sa'd ibn Muaz. Ramahu İbn Ariqa qailan khudha wa ana İbn Ariqa. Ey Sa'd tut menden men İbn Ariqa diýip atypdyr. Ohan Peygamberimiz görüpdir görse Sa'd ibn Muaz'ın elinden çokkan çykyp duran gowuryan sahabasy, zahmet çeken sahabasy 37 ýaş 30-njy ýaşyň içinde musulman bolup 7 ýaşyny tamam bereket bilen geçiren ol 7 ýaşy müňlerçe adamlaryň 1000 ýaşyndan ne beter bereketli geçiren sahaba, dinine gaýratly sahaba, Peygamberimize gaýratly bilen arka bolan sahaba, Peygamberimiz onu görüp İbn Ariqa tarafa bakıp ok atan tarafa, tir atan tarafa bakıp arraqallahu wajhaka fin-nari. Hudaý sen yüzüňi oduň içinde cehennemde der aktyrsyn sen yüzüňden dip Peygamberimiz Mekkeli kafir atana beddua edipdir. Şon ol atan aýdypdyr, "Khudha wa ana İbn Ariqa." Men İbn Ariqa diýen kafirdir dip atypdyr. Peygamberimiz şoň adyny wara beddua bejerip, "Sen İbn Ariqa bolsaň arraqallahu wajhaka fin-nar." Hudaý sen oduňy der yüzüňi oduň içinde cehennemin içinde derden aktyrsyn betbaht dip Peygamberimiz ona beddua edipdir. Ne kadar Hazreti Sa'd ibn Muaz jawan sahaba Resulullah'ın yanına mahbub bolmaly. Ne kadar Peygamberimiz onu gowuryan bolmaly. Elini yara düşenne tarafı verip de ona beddua edipdir. Ohan Peygamberimiz aýdypdyr, "İc'aluhu fi haymati Rufayda hatta a'uduhu min qarib." Ey sahabalarım yetin Sa'd ibn Muaz'y men mescidimin içinde tikilen yürüyte şu jengde yara degse götürülüp ekdilýän çadyryň içine eltin men zol habaryny alyp durjak Sa'd ibn Muaz'yň diýipdir. Muhammed Habibullah aýdywati aşkebe. Servere kainat aýdywati. Tamam peygamberlaryň taja aýdywati ha. Kime? Medineli jawan sahabaga. İc'aluhu fi haymati Rufayda. Rufayda diýen bir daýog denany varmış. Şoňa mescidin içinde bir çadyr tik maryzlardan haberdar bolmadan çürüýüm diýipdir. Şony Sa'd ibn Muaz Medineli da onu öz öýüne kidamaň diýipdir. Mescidimin içindäki çadyryň içine ekidin hatta a'uduhu min qarib zol habaryny alyp durjak diýipdir Sa'd ibn Muaz gowuryan sahabam diýip. Üçüncü mahbubiyetini görsen ay ey nagat Resulullah'ın muhabbetine giripdir bil adam. Üçüncüsü ve kana sallallahu aleyhi ve sellem ya'uduhu kulle yevmin kaza fil isti'ab fi zikril ashab. Aham Peygamberimiz bir ay geçeli çon o yara düşenden bir ay sonra Hazreti Sa'd ibn Muaz şehit bolýar şo yaraň üstü bilen. Bir ay geçeli günni Peygamberimiz Sa'd ibn Muaz'yň ýanyna ýürüýte oturup aýadet edip halyny sorap Hudaý kuwat berýänmişdi. Bir adam birini gowy berse
Günne aşadol yani barıp dur ya da mariz olsa halini sorap ve kana yauduhu kulle yevmin güne yanına barıp halini sorayanmış. Necire? Ganimet mi? Huday kuvat iyadet etyanmıştık Resulullah can Hazreti Sa'd ibn Muaz'dan yürütür vakt koyup. Bir qis xızık iki dersay deyli. Ey mümin Müslümanlar Allah. Wallahu la yestahyi minel haqqi. Huday hak aytmadan utanyan değildir. Huday Teala adamın yüzü gözünü görmeye. Adam yüzü göz görüyor da birinin Huday yüzü görmeye. Her kim nimetin kadrini bilse Huday şoňa nigmaty uzak berýär we berýär şoňa nigmaty. Her kim nigmatyň kadrini bilmese Allah Taala oň ýüzüni görüp kalmaýar. Elinin nigmaty sıfırya, aýraýar. Ha sen falanymy we men senden nigmaty aýyrmaga birime utanaryn. On diýmeýär Huday Taala. Her kim nigmatyň kadrini bilmese sen her kim bol we her kimiň ogulgydy bol. Nigmaty elinden alýar Huday Taala. We her kimden nigmatyň kadrini bilse Huday Taala ahiretde ona sogat berýär. Şu dünýede eline nigmat berýär. Nigmatyň kadrini bilensen. Ey Müslüman, ders alaýlyň ha bu göründen. Kime beddua edýärdi Resulullah jan? Öz owadoşy Mekkeçe dua edýärdi. Mekkeli kafire beddua edýärdi. Öz owadoşy, şaýat öz taýfadaşy bolsun. Kimin hatirasyna? Medineli bir adamın hatirasyna. Kim takwa varsa Hudaýyň ýanynda şol aziz bolýan ha. Kim nigmatyň kadrini bilse Hudaý Taala şonu aziz edýän ha. Peygamberimiň aýdyp duran gördüňlerini öz owadyşyna beddua edýärdi. Arraqallahu wajhaka fin-nar dip. Näme dip? Medineli men sahabamyň eline ýara düşürdin dip. Emma Medineli sahaba 500 kilometr Mekke'den fasıla var. Onu men bakarın mı? Gözlerin men mi? Vakt falan on zol haberdar olwati. İkilenci qis xacık ders. Hazreti Sa'd ibn Muaz jawan oglanmış. Özüne bir ulqan dost tutunypdyr. Kim şu dosti? Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hakikat kalbine girip muhabbetin tapıpdyr. Hudaýdyň Allah Taalaň kefinden birje şi kefşi bardy ders edýäydin pikir etmeýän menden aňyrda ders baý bolsun şu barada. O dost tutunma barada. Hudaý adam menen muhabbetleşme barada. Hudaý adam menen oturuşmak gerekligi barada. Adam ýaşaýşyndan şoň menen oturuşsam Hudaý üçin bolar. Şu meclisi girip, gülüşüp, oturuşup, eşleşip dursam, Hudaýyň rizaýaty bolur diýen ýagdaý gerekligi barada. Hudaý aýdýar Qur'an-ı Kerimde 19-njy parada Sure-i Şuara doğru 100-nji aýada. Cehennemiň içindäki kafirler aýtjak, cehennemiň içinde ýanyp durarlar aýtjak, odyň içinde Hudaýyň gaharyna düşüp durarlar aýtjak. Fema lana min şafi'in ve la sadiqin hamim. Jawan dost. Hudaý aýtýar şunu Qur'an-ı Kerimde. Cehennemiň içindäki adamlar aýtjak. Fema lana min şafi'in. Men elimden tutýan adam ýok. Idi ve la sadiqin hamim. Maňa bir ýüregi aýyp duran men bir dostum da bolmady diýjek. Allah'ın kalamışı. Rabbul aleminin kalamışı. Ve la sadiqin hamim. Cehennemin içindeki adam aýtjak. Maňa bir ýüregi aýýan dostum da bolmady men diýip cehennemin içinde şey diýip aýtjak da. Şon görjek her kim Hudaýy dosty baý bolsa, hatta bir dost beheşte girse, dostlarynyň arasynda agzajak, hani palany dostmy, hani bizim meclisimizde şirket edýärdi. Bizim oturuşumuzda şirket edýärdi. Onu görýärdik. Hudaý üçin oturuşýardy. Ol cehennemde diýilse, hemmeti üýüşüp Allah'dan dilejek. Ey bar Hudaýa, bizim palan dostumuz ýok. Biz senden şefaat isteýäs. Biz senden kömek isteýäs. Biz şoň elinden tutaýlyp Allah Taala da ejade berjek. Oham ol adamy ki Hudaý üçin dosty ýok. Şonda şöket aýtjak. Ve la sadiqin hamim. Ahmağa ýüregi aýyp berim dostum da bolmady men diýip.
Waq bir ýüregi awyp duran dostum da bolmady diýip. Dostu bahadır şu dünyada. Hudaý üçin bolmansaň kıyamatda ol düşman boljak. Oňa ýüregi awyjakmy? Oň özüne ýüregi awyman adam gerek. Öwrüläp oturuvermeli şu aýadyň üstünde ýöne gurrun muň üstünde bolmansaň men geçip gideýin. Wala sadiqin hamim. Waq bir ýüregi awyp duran dostum da bolmady men diýip aýtjakda jehannemiň içinde ýanyp duran adam. Hudaý üçin özümizde dost tutunaýyn. Gowa adamlar bilen. Hudaý adamlar bilen. Oturşamda biz Allah Taala ýaqyn edýän insanlar bilen. Bu adam Sa'd ibn Muaz kim bilen dost bolupdyr? Rasulullah bilen dost bolupdyr. Dünýede peýgamberimiz şoňa näme diýýärdi? Aýadat etjek, näme etjek diýdi. Kıyamatda elinden tutmazmy? Kıyamatda innemezmi şon Rasulullah jan? Ya hani Sa'd ibn Muaz diýer makam. Hukman diýer. Görünüp duran ýagdaýlar bular. De her hal ona ok degdi. Kime? Hazreti Sa'd ibn Muaz'a. Qan jorunlar berdir. Çok qan çıkıptır. Inni belli Sa'd ibn Muaz bir yara bilen dünýeden geçecek. Qol göterip dua etmäne durupdyr Sa'd ibn Muaz. Bir şizirek min gayratlary ba bolmaly Rasulullah'ın bizi ýüregine giyip mehabbetini alypdyr. Dua edipdir. اللهم إنك تعلم أنه ليس أحد أحب إلي أن أجاهدهم فيك من قوم كذبوا رسولك صلى الله عليه وسلم وأخرجوك اللهم فإن بقي من حرب قريش شيء فأبقني له حتى أجاهدهم فيك يرى ليل وترب أي بار خدايا ödün gow bilýänsiň diýipdir. Kafirlaryň hemmesi bilen jihad edesim gelýär diýipdir. Ýöne şu Mekkeli kafirler bilen men bitir jihad edesim gelýär. Şon Rasulullah'ın owalaryndan çykardylar diýipdir. Rasulullah'ın özüniň şäherinden çykardylar diýipdir. Ey bar Hudaýa, muň dogasyny görüň. Eger ewde ta Rasulullah'ın ahir ömrüne barýança ýene bir ewde jeň ba bolsa şu Mekkan kafirler bilen uruşmaly bolsa Hudaýa men janym häzir alma, men bir uzak ýaşaýyn, şol Mekkan kafirler bilen ýene bir çalşmaly wagtda men şirket edeýin diýipdir. Emma ey bar Hudaýa, ýok, inniden meýlek. Mekkan kafirler bilen jeň ýok boljak bolsa, men goý öleýin şu ýara bilen diýipdir. Ey bilen ihlasy näme? Ey bilen niýetini örsene. Bilen imanyny örsene. Bilen ışkyny örsene. Bilen mehabbetini örsene. Bilen ýerde ýaşap bil adamlar. Näme pikir bilen ýaşap biler. Yaran içinde. Ey vay dip dat bidat edip bidatlary yetişmeler. Ya Resulullah men ölüp barýan diýip gygyrmalar. Bir näme dua edýärdi. Hudaýa ýene şu Qurayş bilen bir jihad baha bolsa men janym alma. Ýok, inni şu Qurayş bilen jihad ýok bolsa men öleýin diýip dua edýärdi. Hatta enesi varmıştık şu. Cavan oğlanlar hazır. 37 yaşında. Bunun ihlasını yani bir adam Hudaý üçin ýaşaýanmış. Ta jany wa Hudaý üçin ýaşaýanmış. Ey mümin musulman da boldy. Özüme de gerek nasihat taşywyryň. Bular Hudaý üçin ýaşaýanmış. İlunymyň içinde dert şymahal şuwryň. Şmal ilgunimiz görün. Dert şu oldu. Hudaý üçin ýaşamak insanlyň ýadyndan çykypdyr. Nämeden çürem? Ene aglap gelip öti, rahnumaýy okyp birin gyýdym men agly burma urýar diýip. Debiristan okyp birin gyýdym men agly burma urýar diýip. Müňgürip aglap öti. Nämeden çürem? Tamam gün ogul gyýdylaryň galplaryndan hut inatalan mehabbetleri ayrılıp var ya. Şu mahal şeyli olsa yeni 5 yılın ne hem olur kam? Bizim ösüp baryan oğul gıydımız yeni 20-30 yılın ne hem olur kam? Näme dönüşüreyim erheleyler? Hazır nikah ilana, vakt geçena hazır adalanna, nikah ilmaka oňşmasızlyk günlüğün köfelip barya. Bir delili badır ahimşim. Bir nefer del, 2 nefer del, 10 nefer del, 1000 nefer del, milyon nefer del. Her öýde baş gördüm. Ya nikahtan önce, ya kecebelep, zahmet çekip milyonlarca harc edilipdir. Bir ay geçenek oňşmasızlyk gürrüň başda ya.
Delili näme? Hudaý ýady düşenak, Hudaý üçin ýaşanak. Nämeden çürüm insanlarda sabır galmahandyr. Hiç kimde sabır yok. Ne en atamyň kefin götürüp bilýär, ne erheliň kefin götürüp bilýär, ne oğulgydyň kefin götürüp bilýär, ne usta şagirdiň kefin götürüp bilýär. Sabır diýen zat insanyň wujudundan aýrylyp barýar. Hudaý üçinlik yok. Hudaý üçinlik yok diýdigi, men şu ýaşaýyşym Hudaý razy bolsun diýip ýaşalmak ýada düşenak. Nämeden çürüm insanyň pulunda bereket yok bolupdyr. Maly kän bereket yok. Näme diýip jüblerde bereket galmandyr. O Hudaý üçin ýygnanak, o Hudaý üçin harj edilenak. Nämeden çürüm saçaklarda bereket yok. Nämeden çürüm ýüçlerde bereket yok. Hudaý üçin ýazylyp, Hudaý üçin ýygnanak. Birje delili bar. Nämeden çürüm bolmaly şahatla? Nämeden çürüm adamla tamam bir howsala bolupdyr. Her işte bolýan adam işimden sawypdyryn, oğul gyzymdan sawypdyryn. Öýe girsem dark ýan, daşary çyksam öýe giresim gelýär, öýe girsem daşary çykasym gelýär, günme-gün köfelýäşi. Hudaý ýady düşenak, Hudaý üçin ýaşalanak. Allah Taala'dan sallanıp duran nur hiç kim ýadyna düşenak. Hazreti Mevlana aýdýar, sana maňa aýdýar. Yusufa Ahmet Resen derzen dödest. Yusufa Ahmet Resen derzen dödest. Azresen qafil meşu bigah şödest. Yusuf peygamber, Yusufcan qoyun çinniqa tanap sallan ýada. Hazreti Yusuf derrew sallanyp çykýar ýokary. Sen mende şmal guýa gaçypdyr. Hiç ýagdaýdan bereket ýok. Hop üstünden tanap sallanypdy. Hudaý nur sallanıpdy, bereket sallanıpdy. Hudaý üçin sen şulaň hemmesi dogruljak da. Yusufa Ahmet Resen derzen dödäs. Ey guýa gaçan musulman doganjygym diýipdir. Tanap sallanıpdy ikeliň menen ýazyşandan. Azresen qafil meşu bigah şödäs. Tanapdan qafil bolma, wagt geçip barýar, ömür tökülüp barýar. Azresen qafil meşu bigah şödäs. Azresen qafil meşu bigah şödäs. Wagt geçip barýar. Tanap bilen işimiz ýok. Bir sallan guýdan çykaýyn diýemdi. Näme diýip? Men bilýän. O da men özüm awadan adam diýär. O da men pulumma tanap bilen näme işim bar diýär. Guýun içinde dyg bilen işi ýok. O da men fawadymma, men tahsilatym ýokarda adam. Tanap bilen näme ihtiýajym bar? Şeýtirip hemmemiz galmaly. Her kim özüň agdaýyna öz rahaty, tanap bilen işi ýok. Mally, awadanlygy bilen, gelişigi bilen, sawatly bilen, ýok tanap bilen işimiz ýok. Men tanapa ihtiýajym ýok ki diýär. Men meger akylsız adammy, öm ýapşar çykarynna, näme derinna diýip, guýdan bir garşy ýokarykda çykyp bilen akşam içinde dur. Emma ýan Hazreti Sa'd ibn Muaz we zan on edip ýaşap durşuny, ok degip eliniň damaryndan ganlar jorňullap çykypdy. Ey bar Hudaýa, muň doga açyp duran zatyny göýdi. Ey bar Hudaýa, men häzir ölmäýin diýipdir, Mekkä adamlar bilen urşmaly bolsa diýipdir. Muň pikri häzirde şu öňkü Hudaý üçinlik ýaşap be. Häzirde şu bernamaň içinde gelip be. Ondan çyrym ýaşaýyşlaryndan bereket görüpdirler. Rasulullah janyň mehabbetine giripdirler, ýaňy gurrun geçdi. O min cenazasına Cibrail ferişte gelip şirket edecek yine bir aydan. Gurrun gelir inşallah. Şidirek bir işleri edensen, Hudaý üçin bolansan, kimide de dersdir şi. Öýüň içinde, oğulgydyň içinde, malymyzyň içinde, dogan garnaşymyzyň içinde, bir adam dünýeden geçende galanyň dogallarynyň arasynda mal bölüşmek barada. Hudaý üçin bolsa dogry bölüşler. Hudaý üçin bolsa erheley oňşar. Hudaý üçin bolsa oğulgydy enatasyna mehabbet eder, we enata da oğulgydyna mehabbet eder. Hudaý üçin bolsa pulla bereket bolar. Hudaý üçin bolsa saçakda rahmet bolar. Hudaý üçin bolsa adam zindygisinden lezzet alar. Ço nabaşat eşqa perwaye u ço murqiman bi perwaye u. Ço nabaşat eşqa perwaye u ço murqiman bi perwaye u. Bir adam Allah Taala aşk bolmasa qana tıqırlan quşşanaqdır. Vay ona otağından çıkıp bilmez diýipdir. Şu pır edip
ömrüni kompüterin başında, filmin başında, onun gurrunun başında, tükanın önüne hiç dünya ve ahirettan, Hudaýy Peygamberden tanıymany, Hudaýyna gaşyn geçip gider dipdir. Şon nebaşet eşqra pervaye o çumur iman bi pervaye vay ona dipdir. Qanaty qırılan quş ýanak bolup hiç ýaňa çykyp bilmedi dipdir. Emma Hudaýy adam, Allah Taala ışqyba adam, qalbyna nur iman dökülip duran adam, dünýäsinden lezzet alıp, qabryndan lezzet alıp, kıyamatdan lezzet alıp, ona türkmen näme diye, iki dünýäsi ahwat diýip aýtdy. Wagt geçip barya gereýliň Rasulullah janyň ýaşaýyşyna bir aýa golay bolupdyr. Bir aýa golay 20 günden geçip barya häzir de kafirle geçecekden Müslümanlar Rasulullah sahabalar kafirler geçirecek gaden. Bir aýa golay bolup barya. Hawada sawukmuş. Sahabalar da heýwür horlukda, haşlykda ýöne geçirip barýalyda. Allah Taala kuwat bermegi bilen فتوجهوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا يا رسول الله هل من شيء نقوله فقد بلغت القلوب الحناجر. Oham sahabalar yortup ya Resulallah bizim bir etmeli duamız yok mu deyipdir. Görün mun füji vurun, gen vurun, ders vurun degini. Ya Resulallah bizim bir etmeli duamız yok mu deyipdir. Kalplamız ağlımızdan çıkıp barya dark yasipdir, bir ay olup barya deyipdir. Fakat balagatil kulubul hanajir kalbimiz ağlımızdan çıkacak bolýar deyipdir, darkçak bolýar deyipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, "Naam, Allahumma astur awratina ve amin rawatina." Şu dogany düwerin deyipdir. Allahumma astur awratina ve amin rawatina. Doganyňyzda goşun. Peygamberimiziň dogasyndan haş. Gijeňni doga diýenmişdik şunu. Asancak manasyny gör. Hudaýa biziň aýbymyzy örteweri. Biz bir biýabrey bolmaýly. Min manasyny. Allahumma astur awratina. Hudaýa biziň awratymyzy, aýbymyzy örtdedir. Ve amin rawatina. Biziň korkulymyzy aýryp emniýetçilikde ýaşawereýin diýipdir. Sahabalar şun doga edip, tamam sahabalar gijeňni doga etýärdir. Allahumma astur awratina ve amin rawatina. Ey bah Hudaýa, biz biýabrey bolmaýly. Biziň aýbymyzy örteweri. Hudaýa biziň korkymyzy aýyrlap bolsun. Aham Rasulullah janyň mübarek agdyna doga gelipdir aham. Allahumma munzilal kitab, sari'al hisab, hazimal ahzab, ihzimhum ve zelzilhum. Ey Kur'an'ı veren Hudaý, hesab aljak bolanda basym hesaby yetişýän Hudaý. Her kim her jere bolup üýtsille, sen basylmajak Hudaý. Hudaý ýaşlar iýdine gow, ele ýaklar kalplar titrep şulaň ýüreklerine korku oklasana diýipdir. Allahumma munzilal kitabi, sari'al hisabi, hazimal ahzabi, ihzimhum ve zelzilhum. Hudaý ýaşlar iýdine gow, şula ele ýaklar kalplar titrebersin diýipdir. 3 gün soňra Allah Taala dogany kabul etipdir. Allah Taala ferişteleri de iyi veripdir. Güýçli ýelle iyi veripdir. Hudaý aýdýar Qur'an-ı Kerimde A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhellezîne âmenû zkurû ni'metallahi aleykum. إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. قرآن كريم معنى سنايدين يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. Ey musulmanlar, Hudaýyň nygmatyny gürrüňiziň arasyna salyň. Hudaýyň nygmatyny ýadyňyzdan çykarmaň. Haýsy nygmaty? İzja'atkum junudun 10.000 nefer kafir geldi. Fa arsalna aleyhim rihan. Hudaýy aýtdy. Şolara bir afet edip yel tufany berdim. Ve junudan lam tarawha. Siz görmeýäňiz. Periştelemdi berdim şolaň yeliň içinde diýipdir. Aham yel gelip bolan gazalaryny düňderi berdi. Otlaryny söründürüp beripdir. Tanaplaryny gyryp beripdir. Gazyklaryny çykaşdyryp goforşdyryp beripdir. Ferişteler de her ýerde Allahu ekber, Allahu ekber diýip gıýgyrşyp beripdir.
Öldür kafirler dargı verttir. Atlar bir-birinin arasında aylanıp böküşüp yortuşup verttirler. Oğlum kafirlerin arasına katı korkuluk düşüptür. Bir kıskacık der taydeyli. Adam kıyınçılıkta dua etmek gerekmiştik ha. Bir vaqtda bir molla İmam Azam Ebu Hanife'nin zamanında muhim ders haşı. Çünkü kan adamdan men eşdiyen şey iştiva fikri. İmam Azam'ın zamanında bir molla katı meril olupdur. Bir ulamalığın biri, zorlu ulamalığın biri mini soramana gelipdir. Görse katı dirdin içinde yatan. Ohum falan doğanı kan etmeyen mi sen Huday şafa verir yalı deyiptir. Onu olayıptır, yo dua demek deyiptir. Sabredecek men derdi deyiptir. Onu ol alim adam aydıptır. Mana adına sabır dileyen değildir deyiptir. Allah Teala'dan şafa dilemek bizim vazifemizdir deyiptir. Bediyen işin Hudaýy Peygamberin yolu değil mi deyiptir. Sabretmek öz başına, dua etmek öz başına deyiptir. Bir adama musibet yetişse ya enata ya erheli dünyadan geçse bir sabır olmalılar, elin yüzüne vurmalılar, şikayet kep verinme kep aytmalılar. Yani Hudaýdan dilemel Hudaýa bana kuvvet ver demel. Hudaýa bana sabır ver demel. Dua etmek öz bir ulkan ibadatdır. Ve adam dua etdiği hala şu dünyada duası kabul bolsun, hala bolmasın. Üstüne rahmet yağıya dua bilin. Dua edende üstüne Hudaý Taala tarafından nur yağıya, arameş yağıya, sakinet yağıya, karar yağıya, cahillik yağıya. Hala kabul bolsun, hala kabul bolmasın. Dünyada ha dua diýäniň ya dünyada, ya kabrında, ya kıyamatında hükmenle kabul öldü. Sabır görüň öz başına, dua etmek öz başına. İkincisi, ulkan ders almalılar. Son qaza ayet şevet daneş bihab mahsiyeh gerdet begiret aftab. Hani 10 min neferin elinden näme zat gelmedi? İçinde hewri bilimli adamlar kentde de bilen. Yelesenne tufan geliverenne Hudaý Taala perişteleri ýiberi verenne bilen hemme zirinligi, sawadi, bilimi hemme tätil bolly. Son qaza ayet şevet daneş bihab Hazreti Mevlana aydiye. Hudaýyň hükmü gelse adamın bilimi tätil bolýar. Sawady tätil bolýar. Düktörlügi tätil bolýar. Ahullygy tätil bolýar. Zerinligi tätil bolýar. Awadanlygy tätil bolýar. Şagirdibalygy tätil bolýar. Malwadygy tätil bolýar. Şon qaza ayet şevet daneş bihab mahsiyeh gerdet begiret aftab. Ay tutulmaýarmy? Aýyň ýaqtylgy bile peýda etdiýärmi? Hiç şey bolýar. Gün tutulanna kusuf bolanna günün ýaqtysı düşýärmi? Düşmýär. Tamam boldy. Hudaýyň da hükmü gelenden soňra adamyň bilimi tätil bolýar. Şodur şunu donk galmaly bolýar şu taýda. Şon qaza ayet şevet daneş bihab bilimci hemmiz wuqaltýar. Mahsiyah gerdet begiret afta. Ulkan ders almalydyr. Adam hiç ýagdaýyna dayanmalylar. 10 min nefer eline näme geljek? 10 min her näçe bolasyn Hudaý afati berenden soňra. İtalyan içindeki Pompei diyen şehri gözlep görün. Pompei. Temettünlü öwü düşen şehir. Minniyen şehir. 2000 ýyldan ozal. Evveli miladida. Tamam fesatlı öwü çıkan şehir. Bizim içimizde bilimli, düktör, basabat, hemme zatda Rumiýiň ulkan mühendisleri, owadan jaýlary, owadan parklary, owadan hotelleri we musafirhanlar salan millet. Şehri Pompei. Emma 2000 ýyl soňra şmahally hakberdary edenlerine näme çykýar? Heley oglan uşak saçagyň maşyna otyla. Ya 3-4 nefer haramyň içinde, günäň içinde baham otyla. Şu duran ýerlerini donk garpdyrdy. Allah Taala bir sessiz bir afet ýertdirdi. Fa akhadnahum akhza azizin muqtadir. Zorlu Hudaýdyň tutsan gymlatmaryn diýipdir. 2000 ýyl bäri şmahal hakberdary edýän Eynuhu zaman doňan ýanyk şodur şuna dula diýdi. Yani otogyň içinden gaçyp gitmäne ýetişmändirler. Saqf üstülerine gaçmana ýetişmändir. Ulkan da ateş fişanmamış, öz içindäki mawatdyň erdakyny ıňdyrypdyr Hudaý Taala. Şodur şuna sessiz gelip men doňduryp geçipdir. Adam diýär, "Hewre ýedi ýatandyr." Ýoksa şolaň içinde de bay bilimli, weren, awadan, pully, mally we malsy hesap kitaby ökde adamlar kändir. Şodur şunu doňup galypdyr. Pompei İtalya'da menniyen şehirlerden dünyada ma'rufiyetlikdi. Hudaý Taala çon qaza ayet şevet daneş bihab mahsiyeh gerdet begiret aftab. Resulullah janyň dogasy bilen we musulmanlaryň dogasy bilen kafirlere Hudaý Taala ýeli berdi.
Tanaplar kılıptır. Ha bu mahal tanaptan güýçlümüşdik da. Başga bir zatla barmışdyk. Allah Taala iyi verenden sonra hesap kitap hem tätil bolar. Be her hal olara indi afet inip başladı. Yine bir 8 dakika qaw wagtymyz we qaw kulağasy. Aham giyeceğin içinde bir ay bolup barýa. Sahabalar ýady. Hawa soğuk, açlyk, hewr horlyk. Aham giyeceğin içinde Peygamberimiz mübarek ýüzi bilen sahabalaryna bakyp aýdypdyr. Ala raculun yaqum feyanzuru lana ma fa'ala al-qawm thumma yarji'. Es'alullah Ta'ala en yekuna rafiqi fil cenneh. Ey sahabalarım diýipdir. Sizin içinizde bir dayaw şatır, hewre ýortmana, minip çykmana, yeňiljek bir dayaw hiliniz ýokmy diýipdir. Şu jardan aňryp geçmeli, giýjäň içinde ýelli ösüpdi. Jardan aňryp geçip, şu kafirliň arasyna baryp, şol farmandalarının başlarynyň ýakynjygyna baryp, şolar näme hurrun etýärlerini eşitip, getirip maňa da täbil bermäni bir sahaba ýokmy diýipdir. Her kim şoňa namayende bolup men diýip gitse, şol adam jennetde men bilen mudan bile boljak diýipdir. Sahabalar hiç biri ne kepläpdir, ne turupdyr. Awala yarawlary ýok. Ondan soňra bir ulukon agyr işi başarmaz, utançly bolup galar sip, hiç gaýsy urap bilmändir. Aham Peygamberjan aleyhissalatu vesselam gözümüzün nuri başımızın tacı rahmeten lil alamin Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem adada halqih ol qaytadan aýdypdyr. Ala raculun yaqum edilýän kowurjunlar. İçinizde biriňiz ýokmy tursaňyz baryp şolaň içine girip habar getirip berseňiz jennetde maňa ýoldaş boljak diýipdir. Sahabalar hiç biri ne kıymalapdyr ne kepläpdir. Ay başarmaz diýip belkin bir türk gitsinip üçlenji gedek yine Peygamberimiz aýtypdyr. Ala raculun yaqumu feyanzuru lana ma fa'ala al-qawm thumma yarji'. Şolaň içine girip ahyrky maslahatlar nämedigini bilip maňa habar getirip biljek ýokmy diýipdir. Jennetde maňa ýoldaş boljak. Yine hiç kim keplemädir. Her kim bir mesuliyeti yerine getirip bilmer diýip gorkýan bolmaly. Aham Peygamberimiz dayaw sahabasynyň miri şatyr minip çykmany ökde hewri yeňil veren sahabasy Hazreti Huzayfa "Kum ya Huzayfa! Ey Huzayfa men sesimi eşitmedin sen näme turmadın?" diýipdir. "Kum ya Huzayfa! Tur" diýipdir, "Ey Huzayfa" diýipdir. Radiyallahu an. Hazreti Huzayfa näme diýär? "Felem yekun li buddun min al-qiyam." Adım tuttu turmasam boljak diýerler. "Ve ma alayya junnatun min al-aduwi wal-bard illa mirtal limraati." Kaza fi sirat al-halabiyya. Diýdimden etek ýalaňa gitdi. Zenanamyň bir parçasyny dolanyp, çöküt şotydim diýdimden etek ýalaňa bolan soň diýipdir. Sowuk hawada. "İlla mirtal limraati." Zenanamyň bir parçasyny dolanypdym, şoň menen otydim diýipdir. Diýdimden etekle ýalaňa gitdi diýipdir. Nägadar bilir rahmet çekipdirler. Bilir näme gülleri geçirtdirli din İslam kök tyssyny. Amman sine durmaýyn gurrun alyp gideýin. Aham Hazreti Huzayfa turupdyr. "Ya Resulallah, ahşa an usar." Tuturup esir olaryň qadyp gorkýan, saňa habar getirip bilmerin mi qadiýan diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "İnneke lan tusar. Allahumma ihfazhu min beyni yedeyhi ve min khalfihi ve an yaminihi ve an şimalihi ve min fawqihi ve min tahtihi." Ey Huzayfa, sen ogro diýipdir. Sen esir bolmarsyň diýipdir. Ey bar Hudaýa, şu Huzayfa sahaban men iyi berdim. Öwünden, iýdinden, sagyndan, solundan, üstünden, astyndan şunu sakla sen diýipdir. Huzayfa ograby diýipdir. "Famaditu ka'anni amshi fil hammami." Hazreti Huzayfa hawa sowgutdy. Peygamberimiz men iyi berende hammamyň içinde ýanyk, ennam gyzy berdi, hawa maňa gyzy berdi diýipdir. Keramet we mucize bolupdyr. Titrep dursa boljak diýerler. Qızlardylan hammamyň içinde ýanyk gidi ugra berdim diýipdir. Ugrap barýakan men çağırdy diýipdir. Öwrliýdiňe la tarmi bi sahbin we la hajarin we la tadribanna bi sayfin. Gitşin yelşin.
daş atama, ok atama, kılıç bilen öldürama. Sen wazifen faqat habar getirmelidir. Aham bolýa dip ograpdyr. Jardan aňryk geçipdir. Yaxşı aralarına şol merkez farmandehiň içine girip ýoşastan görüpdir, görse şolaň başlary oda çoýunmarak, otda sönüp nämetçiň men duran Hazreti Huzeyfe diye acayip bir kökkelli tir tamamen öldürsem boljak. Rasulullah'ın feryadyny işte ok atmana ejadan ýok diýdi. Yine oky yerine goýdum diýdi. Am aralarına girdim. Aham şu başlary hemme kafirleri ýygnady. Ya maşara Qurayş, liyeta'arraf kullun minkum jalisahu. Men merhususi gurrun aýtjak diýipdir. Araňyzda jasus bolamasyn. Her kim ýanyňdakyny tanysyn diýipdir. Men ýaxşy içine girimden soňram diýipdir. Her kim ýanyňdakyny tanysyn, elbel bolsun. Şey diýen moýuny menden bir soramasyn diýip derrew sagapdandan sordum. Kim bolýaňy diýdim. Palany derrew elinden tutdum. O çep tarafımdan kim bolýaň diýdim. Menden sorama qala, men tanıyamasyn, özüm olan elinden tutdum. Ha bolýa diýip oturup ola da menden soramadylar diýipdir. Dogry hususy gurrunun içine girdim diýipdir. Barakallah Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh. Hudaý ruhun şad etsin, ýürüýte şigijeden çyrim inşallah. Aha walay diýipdir. Wallahi innakum lastum bidari muqamin. Ol kafirleň başa aýdypdyr, ýok diýipdir. Bu taýda durup boljak dälin diýipdir. Özüňiz görüpdiňiz ýel biz dargadyp barýa. Özümiz hemmem titreşip otysypdyr. Mena gitjekden sizde ogra beriň Mekke'ge aşyn gideýliň diýipdir ýylmyda. Baý içinde galmagaly denne bolupdyr, gitmäýli birden. Mena ograjakdan diýipdir. Baş ograndan soňra hem ýylynyň bozagoýluk bolýardy. Olada biz ograjak diýip ýuwaş-ýuwaş turupdyrlar. Ve Hazreti Huzeyfe aýdy, men daýawlyk bilen, heýwer çyslyk bilen, wereňlik bilen iç aralardan syfyp jardan geçip Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna geldim. Fawajadtuhu qa'iman yusalli. Sahabalar hemmesi ýado, hemmesi qyşaragly ýatydy. Fakat Rasulullah'ny gördüm dik durup tahajjud namaz, nefil namaz okyp durdy diýipdir. Ettehiyatu da näme okuyýar? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Biz and içýär her namazymyzyň içinde şahadet berýär. Hudaýyň huzuruna ki Muhammed peygamber abdiyetde Hudaýa bendelikde ahir anyk derejeye ýeten diýip. İnsanlaryň içinde, mahluklaryň içinde eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Namazyň içinde Hudaýyň huzuruna biz şahadet berýär. Onu görsen. Allah Teala bilen öýde arasyn üzmäni namaz okyp duranmışdyk. Gözleşdim, salam berdi. Aham Rasulullah bar habar aýtdym diýip. Fadahika. Aham gulli şu qaranqyň içinde mübarek diýişlerini ýalpyrlap durşuny gördüm diýen Huzeyfe. Aham elhamdülillah diýdi. O Hudaýa kan şükür edip her tüýsle Allah Teala'ny ewdi. Aham maňa aýtdy fa awma ilayya sallallahu aleyhi ve sellem. Gijan ýary da. Ey Huzeyfe, därik gelip maňa işaret etdi. O men ýanjanda qyşar ştada diýdi. وسدل علي فضل عباءة كانت عليه فنمت. Qyşar diýdi. Eda firak gerdenine geýminden artykmys parçasy bady. Şonu gerşinden aýryp men üstüme oklady. Ýatşda ýadadyň sen ne wagt diýipdir. Derejeleri var. Günelmekleri var. Padaşları var. Cezalary var, günelmegi var. Gerşinden gerdeni edafa parçalary oklap ýatşda diýdi. Men de ýado şodur şunu ýatyp galypdym Rasulullah'ın mübarek geýminiň eteginde, doğanyň eteginde. Ve lem azal na'iman hatta as-subh. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Qum ya Nauman." Erti daňatdy. Hey uqsy süýz adam tur daňatdy diýip Rasulullah jan men turdy diýipdir. İnşallah inni kehdi de Hudaý köklediginden Rasulullah'ın mübarek ýaşaýyşynyň ýerlerini alyp gider. Hudaý Taala iman abraydan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala galplamyzy, öýlemimizi, ýüzümizi nuri imandan doly etsin. Allah Taala watanymyzy emniyet edip, agzy berilip iman abraydan aýyrman, musafiratda, hyzmatda, gurbatda we tamam müşkilli doly Allah Taala ýar bolup asan etsin inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Sure Falaq we Nas goşup okuyýalyň, ötüllümizin de ruhuny hoş edeýliň inşallah. We ilwin watanymyza doga edeýliň, okuyberin. وسلام على المرسلين والحمد لله. Hacı bayram ahun namla çafaqıllan ilahi amin. İlahi amin. Hatmi Kur'an-ı Kerimler ve ilahi amin bahşetmel ilahi amin. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucibed da'avat.
kabullar inşallah. Allah Teala'dan qat umidimiz kandir. Dualar boş koymar inşallah. Müşkilli doğalla. Mariz doğanımızda vadiptirle dua et. İlahi amin. Amin ya ilahel alemin. İlahi amin. Amin ya mucib. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. İlahi amin. Amin ya mucib. Amin ya Allah. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucib. Rahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarına da yadınızdan çıkarma.